Assalamu alaykum bratvalar, nähili? Gowum ýagdaýlar otyrsan tagaman. Marafonumyzyň 20-nji güni karoçy günne 3% edýäs $100 miliona çenni. Günne balansymyzyň üstüne 3%. Näme 20-nji gün $191 etmeli bu günne. $5,5 etmeli balansymyzyň üstüne. Ýöne dün 186 etmelim de bolin 187 koydum ene. $4,5 gittik 1% geçirdik. Näme izdelkamdy swetchlen wagty 30 sekund. İzdelkamdan 1 minut dowam edýär. Häzir goýja situasiýa tapýan. Indikatorlar boýunça, urgenler boýunça iyi gelýär. Neştaýda açdym seret, näme üçin açdym? Opstrenda ýokary ýa RSI-mydam ýokarda görkezýär, indikatorymyz bärderim kupit diýip çykdy. Bolly, indi şu nädir şeýle ýokary geçse gülýär bolýar. Göreliň any. Bolly birinji plusymyz bar, indi ýene täzeden 1% gelýär. Bu situasiýa tapýan gelýär. Neştaýda girip göreliň any. Indikatorymyz çuwa çykdy, uzun switch we görelen hem bolýar. Wagtymyzy ýer gutardy, gynansak dala. Bolly da gonalýar, birinji da gonmaz. Taýda aşak göreliň meseret, ýa-da kaýtşymýaly ultilikle ýokary galan ýerde ultiliklenem aşak gaýtmaly indikatorlarymyzdan plus signal berdi şu wagtla gap bolmaçyly şu wagt opstrendimden aşak garýa göreliň. Pokitama don başladı. Abnawi dedeýin häzir pokity saýty abnawi dedik gelýän häzir görkezçek izdelkam näme bolup turandy. Sereden izdelkam utara görkezeýin näme bolup turandy. Altyr ýany. Yetmändir görýärmi? Normal. Ýene 1% geleliň. Alsa insan izdelkamy bolýar. Görýärmi? Uje marafonumyzyň başyndan kyýalak däl. $1 ýeremde başda $2 ýerip bersinler. Ýokary gallygymyzça balansymyz abarod alýar-da. Görýärsiň näşapla. Ne bulur bilmeden probit etdi, ştaýda. Şunimizdan probit etdi. Indikatorlara maşak görkezýär, görelen gelip geçdi aşağı. Normal bolýar. Bolýar. Alalyň. Ştaýda girýär häzir. Görýär. Indikatorlarymyz şu wagt çykdy. Ýani ene şul urwin şonu gelip ýerine gitmese bolýar da. Görýär näme bolýar. Tok kelle targawat edýäsdiň, ala emosiýa giremde, gadedemde idealny rynak hiç aşanam bize hiç kim söz bermedi. Sen bilenmi strategiýaň analiziň işlemese de, ýani psihologiýa bilen upravleniýa balansymyzy ýani şonu dogry raşytow desseň, dogry ölçä bilseň, hiç şeker yok. 6 dagonundan hükmen bir alya. 6'sından padriyat minus yapmak için can etmeli bilenme. Görüyoruz. Bunun bizde ne ikinci dagon problemi da yok da. Bu urvinden yan kayıtışımyal gitti de ara olay. Bak. Karoç tereden olanı şul bakoy trendi probit edenine garaşýasla indikatoram çuwat tabar berdi ýokary tip ýöne probit
edýän eden okşany görýärsiň. Probidesse ýokary gaçjak. Urwinde adam ýok da bolaydylar. Probidesse gidýär şu minimum şu nalivoy atmetka çenli bar ya. Başka ýernem gözläp görelýän, muňa köp garaşmaly boljak ýa-da. Index swedjing näil bolýanyny görýärsiz, girýärsiz ştaýdala. Şol urwin probit edişi gerekdila. Göreler swedj näil bolup ýapylýar. Girdik görelýän näme bolýanyny. Ştaýda probit ederim diýenler menme. Görýärsiz. Bah, böyle. Ağlanamzok. Soğuk kelle targıvat edýär, soğuk kelle ağlanmaýar. Ne indikatorymyzam signal berdi, probit demetdi. Şunna alaýmalmy diýen men näme bilýärmi? Ýöne ştaýda bir urwinjik var, ýöne ştaýda. Görýärmi? Şol näme etmese bolýar, podvadit etmese bolýar näşe. Çena ba göreli yaman волатильное bu bazarlar. Çenlere sereda. Bulam неопределённо stolly. Ba öllüm daldy diýen. Ýa düşünüp gylnay näme edip oturanlar täze ştadyny urwinna da reaksiýa bermeler. Bu nolivoy atmetkandan ma görýärmi 0787-de 00. Çisto näme indikator üçin girdim näbärik 191 etdik 20-nji günem ýapdyk 3% goýduk problema ýok. Ertir nesip bolsa 197 barmaly. Nede сделкам görkedeýin seret näme statistika отрицательный görkezse-de всё равно biz plusa çykdyk görýärmi? Şol ýanky aýdýanym upravlение balansam diýeniň sebäbi şol bilýärmi? Ýanky martingale'lar var a gruppadaky PDF-em uratdym videoroligam majorite upravlение balansam diýip. Şu martingale'lary dogry ulanmany başaryň oglanlar. Şunýaly bazar erbet dolanady, tirawna sen plusa çykkan. Ýöne sen gözüň ötürädir $100 başlasan 3 ajyk gaýrat edip şey diýen, onuň sen aýda $2000, $3000 gazanp başlaýan da bilýärmi? 3 aýdan soň. Ýanky kalkulatorda da ýene ba 3 ay diýeli 90 gün bilýärmi? Ne 90 günne şol summa barýan, balansyňy bilýärmi? Uje sen 90 gün bolsa 120-nji günne uje $1000 üstüne minýär görýärmi? Eýem $3.500 başlaý. Dalşa bolşa o ýene de bir 3 ay gaýrat etseň, 1 ay gaýrat etseň wapçe köp summa çykýanda ýöne şo başda lamat etmelerle olanlar. Psihologiýa bilen ýanky upravlение balansam diýeniň sebäbi şol. Uzagara priýatny bolar saňala. Opşam saglygyňyz, sagaman oturuň. Erti görüşýär, nesip bolsa.